Yani häzir bilelikde şu zatlara barada gürleşeliň, emeside gurrun berin, watandaşlarymyz diňlesin. Nämeler bolup geçýär? Pen çölliýsek çaga kap diňe çöl gödüňde gelýärdi. Oň üstüne ösýän tülpançyklar bardy. Çagalar, çaga wagtymyz tülpan çöpleýärdik şu ýaz, aprel aýlaryna. Başga zatlar bardyr diýip o töwerekleri biz pikiremedem doktuk. Ýöne ýene-de şu bizi bilimsiz goýup öz yerimiziň aslynda biziň çagalyk döwrümizde oýnan yerlerimiziň aslynda nämeler bardygyny ýene-de ortlar bilýän eken, şolar açypdyrlar. Şondan märem halkyň näçe milliardlap şu ýerden gazanç edilenem bolsa, tonlap gaz alynanem bolsa, emma biziň şu ýerde ýaşaýan Penni çölüniň töweregindäki ýaşaýjylar bar, ýani bir ilat bar. Şularyň hiç açan sotsial durmuşyga ulaşmady. Ýollaryny görýänsiňiz häzir. Şu töwereklerden milliardlap tonlap bir gazanç edip bolýar. Şol edilen gazançlaryň pullaryny ýiräk gitýär. Näme üçin ýollary beýledi, hiç kim kellesine gelmeýärdi. Menem birinji gezekine şu bizden eşitýär. Şu barada gurrun edeliň. Näme üçin halky ilaty garip. Tarja goýun dip goýun bardyr, bilýäňizem. Oglur. Tarja goýun diýerler. Türkmen halatyny, Türkmen hale diýen ýum şo tarja goýunyň şoň üçin Pakistanly zatda Türkmen halalar dokolýandyr. Halamen diýenler. Halar bolun ýöne ýa Türkmen nemetine demedi. Tarja goýundan başga ýuňdan dokolan hali ýa-ni bir hakyky hali bolma demeti ýok. Tarja goýun taryhy bardyr. Onu Türkmen düýünden bilýänler. Türkmen aslında hiç adam ýa bilmediligi o şonu tercih edýän kendim. Olýar, hiç adam bilen oklar. Ödem bir gatlarından utanç olmagy mümkin. ýa-da mecbur edilýän bolmagy mümkin. Olun ýöne biz taryhymizi düýünden bilemzok. O ýa-ni tarja goýun o Türkmeniň ykbalyna iň bir nemeli ornu bolmaly. Ýokurlarda ornu bolmaly bir zanlar. Onun çok goýuny tapan göreden tarja bay. Tarja bay diýip eşdensiňiz. Bolýar, siz eşdensiňiz bolýany Türkmen beýleki bölegi eşitgenlerdir, bilýänlerdir. Şo Penni çölüň eýeti köp böleginiň eýeti tarja baydyr. Sovet demetinden öňrek bolmagy mümkin. O taryhy hiç ýerde ýazylan ok da, biz o dilden dile geçip demedilýän zatlar bu zatlar. Ýöne ykbal bir tüýtlük bilmedim pelek mi o art goýmada kyn dünýäde iň uly neft gaz
yataklarının biri şu Penni çölüne o adına kalkınış deyip takıptırlar. O kim kalkındı yani belli değil. Dünyada ikinci yerlerde yani bir yerden gaz çıkan nemetinden 1 trilyon kubmetre gaz 300 milyon ton nevit nemeti var. Yani bu 2006 yıl açıldı diğerleri olun yok. Ondan kanyon açıldı. 70. yıllarda 1970. yıllarda Maysk deyip bir neme vardır. Rotayda metraj dene vardır. 70. yıldan beri çıkandır gaz. 1970. yıldan beri. O inni yol ötün tavtavar kuşku şu adını bilemem. Bunlar ütkötüp demedik bir. Türkmenala Murgap Mari Oblusun dembeti ten moliyat. Son tüvürünü bu çıkan gazın 27 trilyon resursu var da. Gazın 27 trilyon demek 7 bütün 18 trilyon dolar şun bakabilen demeden de. Üstüne nevtiden boşayan olun 8 trilyon resurs var. Trilyon demek neyemediğini bir gödüğünü getirip görün. Kapara mikrofonu dediniz de yani sesiniz o gelen o mikrofonu de yaptıydı. Düştü demediktir. 8 trilyon demek umması zaten. Gözüne getirir yalaklat derler. Ne bunu yerli halkın bilmemezliği bir mesele. Bunun adına neyme oyulmalı. O da bir doğru alamatı. Bilgisizlik diyelim mi? Gelensizlik diyelim mi? Ya da başka dat. Onu plandat demek kıyın. Yönü şu taydan alınyan demen muhtarı ulu olmadığını aramadan şu oğulurdu. Yeke hiç sat şu gazdan nevitten gelen demeden şu taydan kapatı yatırmameden okur da olur. Ya köşelöňüzi görýänsiňiz, mekteplerinizi görýänsiňiz, balnitsalarınızı görýänsiňiz. Sağlıklaryňyzy görýänsiňiz, balnitsalarınızı ýene de beýlek nemeleňizi. Hatda adam ýalak bir işler ýalak, ýani kommunikasiýa da ýokdur. Ýol telefon, internet, bu da atılan hem de kommunikasiya giriyada. Şu kommunikasiya bolman iş yeri açılıp bilen nokta. İş yeri açılmasa işsizlik olmalı. İşsizlik olsa gariplik olmalı. Bilen? Gariplik olsa kederçilik olmalı. Bu gidiyor zıncır bilen. Bunu bilip ediptirler mi? Bilmeyen ediptirler mi? Şunu akıl yetirmeliler. Olur. Bir ürünü edilen zat değil. Anırdan gelen neme olmalı? Planlaştırıp edilenler, zatlar. Yani yolu tön hatta şu Penni çölün tuğrukları değil. Aklı Türkmenistan'ı. Nevit gaz çıkan yerler şey diyen akıllarda. O çeleken tarafım şunu alaktır. Yeten gülü çeleken nevit daha oğullar vardır. Barha gelmez neyme deyip o taylarda huday takladın.
Ödem 1933 yıldan beri o pramysl abyomda neft gaz çıkarttılar. Bunu bilmezlik Türkmen intelligentesi üçün utanç. Böyle yönü utancan derler. Namıta değilecek derecede bir utanç olmalı. Ben bilimli toğutlu adam diyen adam için şu atları bilmemezlik, o analiz etmemezlik, o kat utanç, yönü utancan derler. Eline tayağı alıp, çiği alıp, kovaladın gelen derecedeki bir utanç da. O sen böğrümde çıkıp da. Bunun görünüp dur. Ne yaşatmıyorsun da şimdi. Bir zat yadıma düştü sapara. Şu çağırıp dövrümüzde kanikullu vaklama, Tomuz kanikullumuzda bir şu Sanıkkaçı tarihi taraflarda geçiriyorduk da. Ondan şu yurdu. O vatlar çağı vatımda 80 yıllar oluyor. 80 yılların başı oluyordu. Ondan şu yurdu hiç biz kavat gelmedik Ors milletine yönü. Kuruluşçuları vardı şu yurdu. Orslar. Tarihin nemesini biliyorsunuz. Bilen. Bent vardı, bent. Ondan şu taraflarda koyunmak yadık da. Ondan bize diyediler, Orslar var diysek, ayollar kuruluşu diye diyediler. Ullar. Ayda noktalarda dol, nemi kuruyanlarını. Kuruluşu diye diyediler. Şu an diyen de olmuş adıma düşüyordu. Belki onlar şolar gaz gözleyenler. Bazı 70. yıllardan beri gözleyenler. Yani Rotovor'un bir tarihi var. Ben bunu nereden bilen deyip soruyorsunuz. Ben gazçı değil, nefçi değil, neme değil. Ben Hakam'ın İnkiçi inisinden ulusu vardı artık diyediler. Artık neymiş deyip. O Gazavik, Niyetyanik, yani ekspeditelerde, ömrünü ekspeditelerde geçirdi. O gaz neft gözleyen nemeleri. Şu gururun veriyet de yolotuna kendi diyorlar. Aylak diyorlar. O ekspediten başında ortaoğlun o Türkmenler hem yerde neme ikinci, üçüncü rollaki adamlar oluyan kendine. O bu da atlara vermeler emeğimizi yeten yoktu. O şu yankı linye olmalı ya da yani Angır tarafında tarafının Angır'ında İran var da. Burada Angır'da İran'la 60 yıllar ev çıkıp bu diye de. Jıylı var diye jıylı. Bunlar şu beri yüzünden çok jıylı kanı ödüleyen kendine. Şu 70. 75. yıllar nemeti vurmuş. Bunu kendi iş ettiler. Yani doğru nemeti bilenlerdiler. Her yeri yani elime de şey çıkmadılar. Varlap nemeti. Şeyle yönü şimdi yankı hemen bir öğrenip başladığında yoğurtçuk gülen bu kadıklanıp yoğurtun en son merkezi iyi olmalı oldu yoğurtun bilen tahtavadar Hütay'ın toprak eğileri yerli hemen yönü şolara hiç saat yokken yeri yok. Onlar edil ikimizin bilişimi diyalak bağdığını yoktuğunu bilen yoktur. Onlardan soruyan adamım yok. O yani katap veren adam, verecek adamım yok. Yönü yankı nemeyen içinde o Ahmet Çalık var. Düşünüp bilen. Yani şu kalkın çıkar Oğuz'un nemetinde operatörlerin biri Ahmet Çalık. Onu kovuyor da kurban oluyor. Ya o Türkmen başı doğrunu demeden olmalı. Giren olmalı.
Neme? O sen yerin eyyeti. Yoğurlatın etrafı. O yerden eyyetse. Bir kaptalının tarağı tanımadı. Yani ulu teritoriyanal ya da giden kompleksen. Tavadara sendi. Yok, olarak hiç tat. Yani ayak bastı parası deyip o gelen demeler Royalak bir köyüne düzgün vardır. Vatan yerine bir yani hatiratına burada verilendir. Şu da yok o kendine. Ne? Yoğurlatını neme hiç tat düşmen. Katır ayrılan hem hayasızlık, bilmedim ahlaksızlık, adına ne diyeceksin yani tasiryan bulunur. O. Ödem küçük zat derler. 8 trilyon dolarlık bir potansiyel. Son yönü yankı şeydik demeden de kaptalının damyan nemesi var da. Şu da ehli maro obulusunu ihya ediyor da. Damcığım damdıran oklar kendine onu. Aylığınç oluyor. Şu atları bizim halkımız öğrenmeli, demetmeli. Ya yönü ne öğrenip başlarsınız, onun şu detaylarına gelirsiniz. Aylığınçlar çok ayda uğraşsınız. Tek aşağına nemeler çıktığı belli değil. O ne çok aylarda sizi yurdu neydi patanlarını çok aylarda ortaya çıkar. Yani korkunç aylığınçlar çok aydadır. Yani Türkmenistan'ın Nevit Gaz haritasını, yani kartasını bir gözden geçirteniz. O hem yerine gaz, Nevit Gaz var. O Çerçov, yani Levap vilayetinde de var. Balkan'a duruşuyla Nevit Gaz. O Mari Nevit Gaz. Bir demerek daha şoğuz. Böyle ahallı hiç adam yok. Bahar pulum o tayk gidiye. Sizem onun içine talan oklur. Ahallı bat bilen oklur. Yola tönülür. O yani trapitkan yok deyip ahallı talan oklur. Ama ne düşünmeli? O. Kezel olsam aşkı vattı becermeden o taydı banditi de yok. Onun talan oklur. Talan oklur. Oğulnur bulun ediyen dadı yönü halkım katı gelensiz. Onun bir yüzünü yuvarıyalak değil. Gelensizliğin hem bedeli şularıyalak ağır oluyor da. O dünyanın niretinde böyle rahatlar bulup biliyor. Bir yerin kolonyası olanda oluyor. Başkası bulup bilen yok. Varlığın var Türkiye'de. Vardı. O Beşman tapanam yani Dubai'de. Bu da gen olunur. Yok bulon elinden almasak olmuyor. Nedvem olsa almalı bulon elinden. Şeyle bir yöne katı ahlaklı vekenler şunu Yollar yok asa para yürümene yol yok. yok şunu arayan adamlar var da ne yemesine bir katlaşan adamlar var ana. O yani Türkmen gaz operatörleri onun yani Kıtaylara verdiler. Onun içinde Ahmet Çalık var diye de. O şolon kaysın alanda da o sen şu taydan pulgadan yan olsan
Şu taýyk bir zat siňdirmer. Bar halk am eken, hiç zat bilen o eken, çopon eken. Şu Ahmet Çalık'ın arkasında bir drone ýaly. Yo, Hiç gitmeden Çalık diýmek Erdogan diýmek. Yaşam kapçığı mı ka? Gapçıgy. Ahmet Çalık kim? Kim bir gödüňine ur getirip görüňär. Cahil, bir bilimsiz, ılımsız, ýokary bilmem ýok aşaň. Neme ýalar? Bu Erdogan'ın demesi. Ödi ýaly. Erdogan'ın ekonomisi bolşy. Bu millette bilemok. Bizde şu zatları teyretmäle de ödüňden utanary ýalak ýagdaýa geldiler. Bizim burnun yüğünde. Görünmeyen yer demedi derler. Menin bir hayran kalan dadım var. Onu son vatandaşlar görünverdi de. Şu Xitaylaram edilişi Türklerin gelişi gelip özlerini ocak edip yatak değil ya da ne yatırlayan yer bir şantiye. Yer alıp hava lager. Lager ediyorlar da özünü. Şu yerde de işe girmek için Türkmenlere geliyormuş da barıyormuş da işe girmek için. Şu bir Xitay'a diye yukarı bir nemede dur diye çigitlep aşağı döküyormuş da. Çigidin qavıgını. Şimdi şonam Türkmen oğlanlar kim köp çöplep getirse şonu iş alacakmışsın. Bu ne hili bir izdivaçistı oluyor bu. Ben şu tayını düşünmedim. Türkmenler şu derece aşağı düştü mü ka diyen. Ödeme sonra veren. Bu ne hili şu dereceden aşağı düşüp şolun birinin ağzından kaçan çigit qavıgı çigitlep sen bir beyle bir özün neme yere sokup bilmersin ha bir adam önüne. İşe girecekim de qaytacak men. Komşumun çağasını seyredip 5 manat kazanacak ondan. Şeyle kemik neme Oğulnur Türkmenistan'ın düşen ýagdaýy mene söz tapamokda şuna bir bir at bermediler olun hiç nemem demeden ok normal nemede şu adını koyup bilmedim olur. Yani bunu yuvaş başladılar. Bizden hiç ünt vermedik. Diyemem olya. Ne dan tadı deyip bir tadı olyadı. Yadına düşen bu oldu. Radyodan. Dan tağat beştim. Ne dan tadı deyip tadı veriliyordu. Türkmen halk tadını salyadılar. Aydan oktular onu tadı salyadılar. Ünlü tağat beşti. Dan atandan. Onu öyle tadı gidiyordu. Biz ne şu tadılan demeti bilen ulandık da. O hiç tat diyalak volün yönü hiç tat diyalakken o yani küçüklerden. Siz oyunman yatın bir sağdığınızı çalarsınız diye niyali bitirlerdi. Yok, o bir yani milli sağ bu iki tel yani dutar gati ince nemelengi milli nemengi aşağına bir zatlar koyan olmalı. Şonu yatırdılar ne 95. 96. yıllarda. Benim için ne sonra o. Onun bu halk tağlarının rahatlarını ekrandan ayırdılar. Millileşmedilik şeyler mi ka? Olmalı. Şu at yani ne kökünü ne nemesini nemediyen bir gidip görün kayaklı köksüz o neydi yaşıl ot bolsa şu tayık en terip görün bir süre çalım edip duran ýagdaýda
o otom hank doldur deyip düşünsöňem bolýar. Nirede şo pul var boldy şo taý geňterip öýrenip oturlar bular. O watan odur çağa maşgala o datlardanam howapdyr. Bunu ýürüýt edilýän bolmaly. O bir ondan bizim döwlet diýen demämiz, döwlet däl, bir kartondan ýasalan bir neme. Yani oyuncak bir neme. Size şuna güýmeni beriň diýip şoň içine de türkmenler salypdyrlar. Bir kowlaňdan atyň basyň öwüň ýöne bir daşyňyzdan berediýät diýip olaryň daşyna ne biziň hemme adymyz ýa yalan kurjak ýa karton neme de etkilenme seni şol karton generallar. Şimdi göz ýetirýär, ýuwaş göz ýetirýär. Hemme adymyz ýalan. Fasat. Bunu ýörüýt edilen şu wagt özünem gorap bilen okda Türkmenistan. O gorama mümkinçiligim ýok. Goramaz ýok. O jemgyýetem eline tüpüň alyp görmedi eskeri. Hiç açan. Näet gorasyn. O tüpüňden elinden aldylar da. Ya onun elinden alıp o beýleki yani turbosakçylary var. Miliselere turbosakçy diýmeli boldy. Şeylemi? O bu turban saklayanlar. Başka ne kim saklayandır oydu yani. Turbo arada gurrun edecek korku Türkmenistan'ın içinde. O şu turban suratını alacak korku. Bular yani başka da adı oryandır oydu yerler. Yok. Turban oryandır. Men bir dala birinji taýda size. Bizin Türkmenistan'da ýaşaýak şo ýerde bir çölle datda goýun taklady ýadyk da, çopanlar bardy. Öz maşgalamadyňky. Onuň çopanyň biri buluşdy. Şol çölü hiç adam barmaýan çölü diňe şo taýak diňe bir ýük taşıyan maşin, ulu maşin baryp bilýär-de. Ya ýarawsyz goýun mağarda goýun alyp gaýdýar. Barana da oteltiya, e-mailtiya produkt eltip berýär çopanlara. Maşin, ulu maşin. Bolly başgalar üçin barýan ýok o taýlary. Çölüň içi ol. Bolin şo taýyp milisiýalar barypdyr. Ona maňa ejem aýdyp berdi. Milisiýalar baryp şol çopanyň içinde buljalyp gidipdirler. Ondan soň bizim jaň edip näme bolýar diýip ay bir neme turdu bir neme bul nämçin akidipdir. O türkmenler degmen bulja kidipdir. Onun ay şol goşda wagty beýleklere goýun makany çykandyr da bula goşda galypdyrmy ýatyr ekenmi tüpeň war eken ýanyna. Şu tüpeň war diýip alyp gidipdirler. Tüpeňine näme akidipdirler? Yer sen tüpeňini alla özüne degmedi ha? Ýok özüne näme akidipdirler? Şo tüpeňi iýderlap iýdene düşäýmesin, ha o arda däýmesin içeri dip 2-3 sutkamy ýatyrypdyrlar o pahyr nemeli. Bulujy. Şol tüpeňine iýdemesin nime dipdirler. Doğru. Ene şo waka şol soň biz habar eşitdik. Hekli çöllere aýlanyp kimin şol çöllü tüpeňi bagorsa barına alyp gaýdypdyrlar. Ol goşdaky çopanyny eli bilen goramalymy? Taýak bilen goramalymy gelýän möjekden datdy. Nädip goranmaly? Ne? Hiç ilden yaraksız koyuyorlar. Ne edip koranacak sen çölün içinde? Yol var eli de kaplan eli de ne edeceksin? Ne edip koranmalı? Elinde ayak bile koranmalı. Şu ağ tüpöňleriniň ýygnamagına şular hiç bir delil getirip bilmediler. Halkın üstüne gitmedi. O näme üçin halkın elinin ağ tüpöň Sovet döwründe ruhsat berilen. Ben oyumda 7-8 tane tüpöň bardy, ağ tüpöň. Men näme köçe çykyp garakçylyk edýäm.
O men vakit bu avuçu heri hepde de tıptırmanı diyedim abi. O 7-8 tane dürlü tüpöngler var. O 11 okat yanam var. Karabinden başka emmedi atmadı. Ola sayıda urunna ruhsat berilýärdi. Her kimde diýen ýaly bardy tüpöň öýüne. Şoň ruhsaty baram bar ýogum bar. Olun ýöne. Ýa-ni Hiç kim ýa-da. mesele men adam toýup berem okda. Ya birinin üstüne varıp yani tüpöň çeynep berem ok. Bu näme delil berýärdi? Diýmek bilen gorkulary bar. O şu atlaryň hemmejesini jemleýän bolýan bir ýörüýte iş etmedilen dağıtlar bu dağıtlar hemmece. Onun şu bilimi çököründürler. O bilimi çökörün son o tayda yani onun tersine ulanıp bolýar. Şu taydan yani gul yetiştirýärler de. Ne biz bir yerler giyin işte nemetse oğullar ne şu kullar ne edip döredülýär. O gulları bulçuluk ne edip gorolya dilen yalak temalardan bir yani yeterler zatlar tarihi ilmi nemeler edilmeliler. Bu giden bir nemedir. Prosesdir. Ödem yörüyt edilen zatlar. Ne bu yörüyt edilenlerini siz şu gaz nevit ocaklarının kontraktları vardır. Konkret ne şolong üstüne baransoňuz ne şu taýda görürsüňiz. Näme üçin edilen bu zatlar. Şonu bolmasa halkdan näme üçin gizlýär? Kontraktları, dogurlary. Halk näme üçin bilmeliler? Ol nevit gaz gurban bolýan nevit gazymy. O penni çölüň eýeti sen bolýan. Sen şu taýyn çagat. Jurnalistlemede var, garaşyp görelýärmi kaşalar koloniýa barada. Kimler? Bizim jurnalistlemede var. Yok onlar ortaň üstüne hüjüm edýäňiz diýip şonu orta goramak bilen başaga o şu ada jurnalak onu ýygyna görüberýär. O ortaň üstüne hüjüm edýäňiz diýip o bular näme halkyň arasyndan gözleýärler. Näme? Ýokarak gözleri ýeten okmaýa. Näme başga dağda güýmemek üçin edilýär. Bu zatlary oğullar menden soran bolsalar 30 ýyl mundan oňmaýdyp berýär şu zatlar. Belki o atlar has giň apşyryny edip aýdyp bilýär. Bir topar tifirler bilen o içeçedi. O ýöne sorap bilýän ýok. O ekrana berilen ok. O başka da mümkinçilik yok. Şu wagtda döwür ütketde internet geldi. O bulanyny biz agzyna soğun nowrýasyn. Golymda gelip bilýänlerdir. O karşyda da çykyp bilýänlerdir. O özlerine de ýeki pikir ýokdur. Ýene görýär. Absolut. Şu problemalardan halkı uzak tutmak üçün o her türlü urumlar edendirler. Ütköş. Halk başka da bilen meşgul olmalı. Arasında ertek ama idealar Skobelev vardı. Ya yeni biri vardı. Halkı güýmeýärler dogrudanam. Diňe şu halkı güýmemek üçin otyrlar. Onun 5 tanam Murat Berdi Sopiýalak, eýlek näme Murat Garrif ýalak, bir topar suwjuk ýalaka nemelerem, ýa onjuk Mutaýew diýe. O 5-10 ýyl iş şolar halk güýmek. Yani ýygyňda seyredip şolaň bir çykyşlaryny bir diňläp görüň käte. Ne yurt şolary ýalak adamlaryň eline demedildi de. Gaty ýalňyş adamlaryň eline.
yankı aya ucuna, yani bir cemiyetin aya ucuna o hüküm bilen baylık versen ya bolyan da ya şu at neme teredik görüp bilensiniz Türkmenistan. O yurt yanlış adamdan elinde, o teriş desem yanlış adamdan elinde. O yani cemiyet tozdur yandır. Ya şu at. Näme üçin şu wagt Onjuk Musaev dagy Niýazyň elini öpenine soň kabinetinden çykandan üýüşüp depmediler-ka. Üýüşüp depmedel, gaýta Onjuk Musaewiň gapysynda oç. Bana da bir işe ver ya da näme berdi. Bu tarafı işin bu tarafı jurnalaktır. Onjuk Musaew kimin bilmesi deyip sorak görün şu men apastan edip gıyırıp görünlüğün içinde doğutları vardır orada. Atlarını tutup görmeli ölleri. O ucur ayratlar var orada dillenirler. GPS'ni tapar diye herkim öz bildirmiler. Be gatı gençler olup duran bizdiňe ekrandan näme zatlar görýärdik da. Tribunlar çıkan düýüp tebebi yurdun yapıklygynyň basgyň bolmasy, korkuň bolmasynyň sebäplerini aşan ýankylatdyr etdir. Başka iş var. O Türkmen demesini halkını soymak için edilýän. O şulan soýýan demesini özüne tigdirýän diýsem yok. Şolary siňýän 5%'dir, 3%'dir, 2%'dir, şolary ýalakdyr. 99'u gidýär başka ýerge. Ay onna şol Sowet Soýuzy döwrüne de gidip durýardy. Hiç zatken bir siňe nokdy, şo gidip duruşuna gidip durýardy sebäbi seniň hojaýynyň ýokarda bolandan oňa bütün gönüme turba çekilen, şo turba bilen hem gidip durýardy ýyllap. Inen şol wagtky düzgünem hiç wagt galmandyr. 91'den soň galmandyr. Şo gidip gidip oturan şol. Ýöne Niýazy näme diýen molla arasynda ay meni ortada bilmejek däl. Oğlum neme bergim neme algymyz kan Ukrainadan Belarusydan Orsetden algymyz kan. Awynny öz başyma tatjak diýenýaly plan ýer bilen Hytaý bilen turba çekjek neme kontrakt baglaşdyk zat diýip ay ondan soň bir bolsa bir 5-6 ay ýaşandyr soňam ýok boldy. Niýazow şo gepdi gürüňden soň ýöne biraz wagt öz başdaklyk neme dugurdy. Olardan aýra boljak diýenýaly. Retorikadan aýryk geçenlerdir. Boyun men başlapdy. Retorika boyun egenne de edip biljek adam kendir ýok bolmaly. Oňa da düşünen bolmagy mümkin bolýan. Düşünendirmeýdemok. Sebäbi demeni iyi aldırdılar. Yani Sovyet Soýuzynyň yıkılması bu yıkıldı. 3-4 yıl yani KGB özünü toparlap bilmekte. O iyi de korkuldu. Hakikaten korkardılar. Soňundan iyidini alırlar. 90-njy ýyllardan eýem ütkap başlandy. Ters tarafa. Yerlere çenli nemedilendir. Bunu ortlaň yani eskeri kanaty vardır. Gasudarstvenlik diýendirler. Şolaň harasyna girme mümkin ýalgylary, pozgulary, eserleri, gurrunlary, nemeleri biziň entäm koloniýadagymy şunu nädip gahrmançylyk bilen taklanlyklaryny, o nämen ýitirenliklerini, nämen alqat bilenlikler barada gurrun edýändirler. Yani ýazgy nemeler bardyr.
arhivleri. Biz yani karton kutunun içinde öýjü oýnap görün bir neme ýalak. Etasanam şu ýa-ni etkeri nemesi vardır yani. Türkistanski Военный okrug diye Sredyaziyaski Военный okruglar vardır. Vardır etat aktörleri. Denemeleri. Politrukları ýalak demeleri. Şolong autobiyografiyalarına ýazýan zatlarına biraz fin salsan entegem yani Rus imperiýasynyň demediğini görýäňde yani Türkmenistan Orta Aziýa bulan mähki podbrüşe diye sanitarny zona diýerler utananoklar. Onun Moskwa köçe tüpürmäli adam gerek bolsa Türkmenistanyň rahat çagyryp bilýärler. Ya qarartmaly täjik tapawut ýok. Bularym şonu şu derejede taklamalylar halky. Yani şu köçe tüpürmeden başga da yaramaz ýalak deme ýetişdirmeliler. Bunu mektepler müstübilen edýärler. Mektepler barada bir zada aýdasym gelýär bolýar. Türkmenistanyň şu Aşgabatyň içinde bir 10-20 tanak mektebiň tualeti vardır. Galan 99% Türkmenistan tualetleri vardır. Mekteplerin tualetleri. Şu orsun getirip beren tualettir. İçine protivasyz girer ýalak derler. Bir mualliming, bir direktoriň, bir dawuzyň adamlar biz 21-nji asyrda ýaşaýar. Bular ýalak tualetde biz çağa ýetişdirýär. Buň içinde nähile çağa çykar? Eşitipmedin hey. 10 miňlerçe muallimlerimiz bardyr. Direktor, dawus, näme dikki diýenler. Şoň garanosyň tualetine baryp görüň, etraplarda. Onu 100% rahat aýdyp bilýän sebebi Aşgabatdan Oşkentde kanalizasiýa ýok. O Mariýan bir gidijek böleginde bardyr. Şäher nemesinde. Emmeýerinde däldir. O kanalizasiýa bolmasa tualetin şo orsun tualeti bolmaly bolýar. Ýokdy. Mariýan şäherinde ýokdy ýaly kanalizasiýa. Jaýlary bardy. Hruşşowski jaýlary bardy, Stalinski jaýlary bardy. Ýöne şonuň meselem 2 etaş, 3 etaş kerpiç jaýlary bolsa 2-3 tane padyedy bar bolsa meselem. Şonuň 10 tane jaýy, 1 tane tualet bardy. 2 tane beýle tarapyny erkekler, 2 tane beýle tarapyny aýarlar bar ýaly. Olam nähili? Senden bir 100 metre, 200 metre yürümeli ol. Näçe 10 tane jaý absurd edýärdi. Inni näme? Oly medeniyet tuvaletden başlayanlar. Bunu aýtmak bir türlü utanç näme ýalak bolýan. Yani tuvaletiň düzetmän üstüne medeniyet galdyryp bolýanlar. Bu gigiyena hemme adam. O bir, onun şu an Türkmenistan'a giden işsizliktir. Türkmenistan'da bir problemi var da, şu problemi, tuvalet problemi. Şunu adamlar gelin çözelim diyseniz, Türkmenistan'da işsizlik ödediğinden yok olup gidiyor. Şunu biliyorsunuz mu? Ediliyordu. Şu tuvaleti işlep bir oraya alak etme için nähilek önümçülükler yola girmeli bolýar. O giden kommunikasiýalar, kanalizasiýalar, vodoprovodlar yene. O ýanky enjamlaryndan başlap giden önümçülükdir. Türkmenistan işsizlik ödediğinden yok bolup gidiyor. Bir meseleni çözdüm. Ort kontrolü edýärmi? Ödedi bilen okmy gurban bolayım? Şoňalyk buyruk berilen okmy? Bu oğul Nur on demelikden hem däl.
kontrol etmeyenle de şolar etdiyenle de bu edip bilecek kapasitedeki adamlar değil. Yani Türkmenistan'ın hükümeti sonki 15-20 yıl tarihinde en nekompetentni toparlardan varat. Divaydayın. Tarihinde revolüsyon dövründeki nemelerde de yani bilimsiz ilimsiz nemeler bolandır olun. O tayda milli ruh yani edep tertip nemeler var da. Şoları alıp gidiyor. O hiç tat yok. Ahlak tarafından bozuk. O yankı görüyen hal var. Ben minister oldum. Yani bilim ministeri misal için. Ben Türkmenistan'da 99% tuvaletim. Şunun alaktığını bilmen mi? O şunun tezim çıkarman oturup bilir mi? Ha? Şuları yani maşine mindirip şu tuvaletlerden aylap görkezmeli. Medeniyet ministri o bilim ministrini maşine mindirip o bolon yeke tuvalet görkezmeli şuları. Şu da görüyorsunuz mu? İlkak görün. Orada utancım yok. O cahilliklere bir kaptalı da. Yani ağır namuslarım yok da. Öyle öğleri yalan madem yetiştiriyorlar da. Doğru. Kat ayrılınç. Bolyanlar. Bak. Yani toprağını iyiye çıkmalılar. Yerli halk iyiye çıkanına değerli kolyanı düşünmek için yani yoğurtunun toprağındaki kağıt devlet yatakları yani yoğurtunu değişik olduğunu değerli kolyanı onu görürsünüz. Burada şeyde de bolmalı. Rotaydan talgıdın döler merkeze. Hem yerde de şunun alaktır dünyanın hem yerde. Bolmasa da tersine olayandır. O tay yani adam yaşar ya da noktaları ödlerim yemesini koyup gidiyorlar. Ağusunu, zeherini. Tüm tuğrunda adamlar yaşar ya derler. Yok. Ağır kedir. Gaz çıkan yerden gazın kanıtsatan çıkıyordu. Kukurdu. Tamam. Zeher todap durun. Tuğra ulen. Ne bu kulçuluk derler ne mi bu adını ne sizi koyun birleştiler. Bu kulçuluk derler ne mi bu? O teriste yok olsa, gariplik olsa. Onun meselesi başka. Yani akıp yatıyor. 8 trilyon ile adın ne emediğini gözünü getirip görün. Son yekece günkü girdecisi oluyor. Ehliye. Bir günlük girdecisi. Doğru. Şu vatandaşlarımıza yüzlenesi milyarda. Yani şu Penni çölünde yaşayanlar, şu Tuğrul'un yaşayıcıları ilatı, hem de değişli, sizin yerinizin, ayağınızın altından çıkan şu giden milyarlar var. Sizin öz bütçetiniz, şu taydaki neçe ilat var olsa şunun barını, şu yankı parağına yetişen bir günkü girdisi, siz şundan ekleyebiliyor. Hem invalidleriniz üpçün olurdu. Sizin çağalarınızın bilimine de siz arkayın sarp edip bilerdiniz. İyice işeceğiniz sizin yankı öylenen yaş çağalarınız öyle işli olan öyle işli bolan gününden ayretin bir caya girmene yağdayınız olurdu. Yurdunuz taşlap Türkiye'ye gidip işlep verenin yine
Ayağa kalın. Aydın bir-birinde düşünürün şu zatları. Saparağıdan hem oynamana, bari işini taşlap, ekranı çıkıp size nimede oturan o, başka iş tapman okmaya. Her kimin öyle işi var ha. Zatlar ayırıp vermeyenler de. Yönü şu, Türkmenistan'ın hükümeti, gazete jurnallarını, ya ekranlarında, radyo, televizyon, hiç yerde de ayıtmıyor zatları. Jurnalistler ama ağdı yapık. Şahirlerim şonyalı, yazıcılarım şonyalı, aydımçılarım şonyalı, dine şol nemeni vasfedip yokorkuları vasfedip oturanlar. Size şu pedi çölü varada kim ayıp verdi? Şon aşağıdan çıkan baylıkları kim ayıp verdi? Hiç kim ayıp veriyenler? Yine şon için vatandaşlar ayağa kalın. Yurt sizinki, pedi çölü sizinki, şon aşağıdan çıkan sizinki. Siz iyiye çıkmalı şonu. Vatandaşlar. Siz iyisi. Yine Oğulnur statistik yok deyip bir kâr nemettikte. Şu statistika hem şey el yeterli olsa statistikada her etrafın bücreti görküdüledi. Her yıl o neyse bücret verilipdir. O hayır etraf bücreti neyse pul töleptir. O da vardı. Yani salgıt tölen. Ne şu datları 30 yılı analiz ederseniz olun. Etraflardaki bücret bilen ne yol talarıyalak yağdayı vardır. Ne mektep talarıyalak ne banditse talarıyalak ne başka sosyal perişte yoktur. Hem ekşi kıyır vaylanıp da oğurlayalar, neyme diyorlar deyip düğünü de tereden okta hiç kim. O yani ter etrafa verilmeli ter işleti verilmedi. Yani, o etrafına böyle dilemeli. Bana ne şunca kilometre o içeriki yollardan şunca kilometre daşından o yani obluta aralarına akıyor. O su gelmeli, neyme gelmeli. Bu kalıp bize pul verin diyemeli. O bir yani diğerinin birim vermeli mi? Şu verildi mi deyip sonra analiz etseniz şu verilen nedir? Verilmedik olsa nehilek olunok. Yolun olmasa öğrenimçiliğin olunok. O öğrenimçiliğin olmasa işin olunok. O işin olmasa kazancın olunok. O tak onun alım gücü yok, nimeti yok deyip başka öğrenimçilik nemelerim gelen yok. Abi, her kim pul kazanacak şeyler. Onun yani bunların bücreti akala aşkı vada tindiriyorlar. Yani bu vada bağvara var tindiriyor. O bandisi vursa şu tayda vuruyorlar. Onun yolu tünneki kesil. O aşkı vada operasyon var mı? O da kapısından salan yok. Yani kapıdan değil. O obrazın sergedinden içine salan yok. Pratikam yoktu. O ölecek kol petiyor. Ne? Bunun 30 yılda eden dağıtlar son. Bunu yürütediler. Bu dağıtlar görünmeyen dağıt değiller. Olur. Yani ben Kutay'da 5.000-6.000 kilometre uzaklıkta şu dağıtları. O işin oturan adamlar var bunun. Bilmeli, yürüten, emetmeli adamlar var. Ministerstvo Finans değildi. O yerli fin organlar var. Nemede şu an sözünüzü böyle inne bir daha da edip verin yadımdaka. Yani dediğinizde her velayet özünüp etmeye vakit nimeti var. Mümkünçülüğü var. Bu özü kazanyan dağıtlarından yerin aslında üstünün çıkaryan, önlerinin her velayet özünü eklemene, dolandırmana mümkünçülüğü olmalı. Çünkü velayetim del. Şu mesela çıkaryan un davodu vardır. Ya yeni bir davodu vardır. Her velayet özünün bir datlar önür yara. Dine yerin aşağıdan çıkanım derler. Şimdi şu tayda bir neme yadıma düştü. Film yadıma düştü. İldir şunu deneştirme getirmek istedim. Vatandaşlamada düşünük oraya. Yedin enesi deyip bir neme vardı. Bir çeper film. Nişanla 7 tane oğlu var bunun. 7'sine mi öğür ya? Ayretin saklanı.
Ayrıca takladaşan oğlum işlep gör, gelinim işlep gör. 7 san 14 adamın aylığı her hocaların özüne yetmeli. Yönü gaýny nesi alya barından yığnap her ayda. Gelininin amalya 7 sany oğlunun amalya. Aylığını her ayda. Yığnak geçiriyor. Her ayın başına yani oturuyor da hemmesinin aylığını alıp oturuyor. O zaman aydiya bir gelini soňky gelini sowremenrak da şäherden alan soň okul zatly bolan soň olaram ýaşmaklyk gaýnynesiň guluna pysyrdy ýa. Maňa diýär lifçik gerek diýär. Olam aýdýar näçe manat diýär? 5 manat diýär. Ona diýär gymmat diýär. Saňa men saňa 1 manat diýär. Sen diýär dirden tiklenni giy diýär. Geline. Ne? Şu ýanky biziň vilayatlamadan öz başyny öz çaramaýanlygy, öz başdaklyk ýok. Öz erkinlik ýok. Ýok. Bermesine gadyp nime gaňryp alýa elinin gadyny nebitini ýeriniň astynan üstünden fabriklaryň zawodlaryň çykarýan ähli önümleriniň gidip durýar. Aşgabada tarap ýokury tarap ýöne ýygyna gaýdýan zat ýok. Olara bir zatlar eklenmeli. Vilayatlarym, etraplarym, ýaşaýjylarym, owalyň ýaşaýjylarym. Ine men şunu ýürüýte deňişdirmek üçin getirdim de bir misal. Misal dogry. Şeýler ondan beter. Şu wagty türkmeniň ýaşap görün bu babarap varianty diýilýär buňa. Ýanky bulan kastumlaryna nemelerini seret babarap bilen kelletine pitikläp gördüm bolýar. Ne şundan tez çykýan, şolan çykýan nädir? Ýok. Edil ýöne dunduk ýalyk nemeleri bar. Men şolary tanaşym ýalyk bolýar, men bulary gaty beletde. Ya suka diýal ses çykaryp durmaka. Sukadyň gowy ses çykýandyr şolon gudur. Güýünden düşünje diýilen zat ýok. Nol. Ýanky gök otu owerýärler ýanky doldury. Gijik deme şeýdip alap bolýandyr. Ol aňyrda trillion ýatandyr bolýan. 1 milliony bilen deme diýendir. Tehel ýylpylok bir adam berseň neme diýendir. Türkmenistan'dan ahalın içindeki toylara da atları seyretip görýän gelinden zatlaryň bolup görüşlerini. Näçe babarap variantlary şolong hem becesi. Ýok hiç sat görmedik. O birden neme barın. Ýeňil pulo. Meni bir hayran galyrýan zat ba ne interneti kestiler. Näçe ýyl bäri. Hiç neme kommunikasiýa ýok daşarurt bilen, daşky neme bilen, dünýä bilen. Olup geçýän zatlaryň hiç biriniň habary ýok. Kim nerede ýer titredimi, näme boldy, hawa samolyotlar gaçdy, hiç zat bilen habarlar ýok. Türkmenistanyň içine aýdýanna. Indi babar bilen özüm şonýaly. Özlerine de ýokdur şu internet. Özlerine de ýok. Şol kommunikasiýa ýokdur. Şol habar gelip durmasa, sen nereden biljek? Özlerinin degradasiýa diýerler da, ýani öz babaraplar, öz çürükler, öz bir-birlerine degradasiýa diýer. Hem üçin sebäbi senin daşda urundaky adamlaryň hemmesi degradasiýa bolsa, sen şolardan hem gyz alyp berişmeli. Dogry dämi? Diňe öz dogonyň bilen alyp berişmersiňa. Arasynda bir onuň çağalaryna alyp berişmeli ora. Ýöne seniň özüň hem şoňaly. Şoňal degradasiýa. Seniň aljak gyzyň hem geliniň hem ýa öýlenjek näme hem şoňar şol sredadan çykan. Onuň seniň gitjek ýeriň ýok. Sen babarap bolsaň seniň hem hemme şu türkmeniň milleti bilen baglanjykly. Ýöne sen şonu pikir eden okma seniň alan geliniň bir nemeden maşgaladan başga maşgaladan ýöne sen hojalaryňa gelse hawa aýdaly bay, hawa bugün palaw ýan, bugün manty ýan, bugün ýene bir zat ýan bay aýdaly garnyň dok. Ýöne senin öndürjek çağalaryň we gelecegiň we şol başgalada öndürjek çağalar we şolary nädip sen bilimletjek. Senin pulun bolanda da. An aýsynlar babarap bilen çürüklen haýsynyň bir alam çykdy. 10-20 ýylyň içinde. Ýene 100 ýyldan çykdy, men ona aýdyp bereyim. Olar sen şu atkremende me diýen 100 ýyldan. Ne biz bolmart. Ýöne şunu
bir yerde yazıp alıp kalın. 100 yılların protaydan adam çıktı ben hiç tat bilmedim. Şol özlerini daýalýarlar. Kellesi işlerini okmuş şol internet yapıp bar Türkmene bir daýaladınız. Siz özüňizem daýalýaňyz, özüňiziň geleceğiňizem Genetik daýalýaňyz. urot. Yani ne Ana, olunur. ana, Genetik ana. urot değil ya bunlar. Bunları zaten düşündürüp bolmaýan. Özüm hakiki urot. Bir milletin informasiya almadan mahrum ediler mi? Urot bolmasa. Bunun neticesinin näme boljagyny yani çağı bilýärler. Hakiki genetik urot bular. Özleri ýalyk urotlarym saýlap başyny üşüripdirler. Men Türkmenistanda bular ýalyk ahlaksyz urot bunça kendini hiç gödöňüne getirip bilen okunda. Özleri yetiştirip diye dünkemine. Hakiki urot. O genetik urot. Yönüm yönünde der. O askar bitilin olin. O yönü. Yani bu da atlan. Benim şuna aýtjak bolýanna. Bular näme hakda gürleşmeli, ne aýdaly. Allyň da bir başgala gurduň, çürüklere diýenne. Ol halky nimeden Turbany halkyndan gorap ýürütip internet kessiler. Inni özlerem şol nimeň içinde galdylar da. Bir ýapyk ýerde. Bularyň kommunikasiýa şo söz baýlyklara ma guturup bar ýa bulonky. Hemme zady otur, hemme zady. Ol ýeki bir zady däl. Şu wagt biraz yani pulumuzy wadyp Dubaýda zatda neme edip görün demeler var. Bir taýpan bir bölegi. O yani olarum şu Arap demelerinden bu da neme däl. Çekerler ýere. Şona aýdýan adam şo çağa başgalasynda bolan 3-4 tane çağany alan gelini eteribe bererdi. Dogry dämi? Ola pul gazanýan gider Dubaýdan çykar, ondan çykar, Awstraliýadan çykar, Şwitsariýadan çykar, ýöne şo çağany ýene-de öz alan aýaly ýetişdirerler öýde. Kim ýetişdirmeli o çağany? Ýene-de şoň ýaly zamknuty kruk bolýar. Ýene-de şol çağada özi ýaly degradasiýa bolup ýetişýär. Ay bolsun demde oğullar bulara yani yüpünü uduyunrak tutup göğersen öğlerim yani barcak yerine bar ya barıptıram da yani emesem yok. Be. Nefeti yere soktular. Oğullar ödem düz yerde takır düz o. Yani zor bilen etjek kolonda bolmasy kıyın ýagdaýdaky atlar elleri bilen etdiler. Tamam biz bu bir bölüjüni aýdýasa biraz aşarana ýüräni ýinten olu depet açıngalar. Yönüne yani el yeterli informasyonlardan analiz çıkarıyatı. Bunun içine girende ne aylıktığını görüyorsun sen tak. Çünkü yani baskı, qadağançılık, korku, bu atlardan korkulu ediliyor. Başka ne için edildiler? Ben aýdýan akıl diýilýän zady, bilim diýilýän zady şu puluňa satyn alyp bolýanmasa çürükler, şo bagaraplar almalylar. Bagaraplar şolarda da ýöne gaýtam ýöneköy halkdan beter, beter. Şeyler yani teň baýlygyň kendiň içinde aklatdyr, alyp bolmaýan zatdyr senden. Ol pul o birün bolmadyk ýalap bolýan, bir sagatyň içinde bolýandyr.
Bolýa tapara. Bolýa ýa-ni bilmedim iyileşlemede düşünüklü bolýan bolanok biz käte öz düşünüşimizi alak gurrun edýät bolan iyileşlemede düşünen o eken. Şonu ýygy maňa ýatladyp durýarlar da. Hem de sen bilýän zatlaryň bilmek ýok bar näli o. Nime diýerler? Şu pendi çölüňizi goraň. Owa. Ne bar? Laşa taýdy ýatyrekeni. O da ýanky batry giden zapavetnikdir. Olnur. Ulu zapavetnikdir özüm. Paý zapavetnik bolmaly. Gatuly döwrüne gatuly gurrun edýärler şo. Bolýa Olnur taýda ne gutaraýel buny. Bolýa toralym anna. Bolýa watandaşlar özüňiz netije çykaryň. Ekrana çıkıp aýtmak. Bolýa sag bolun, saglykdy. Bolýa sag bolun.